Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary. Ine biz bugün hem ýene bir wajyp habar ýetirýäris. Bu habar bolsa Türkmenistanyň halkara hawa gatnawlarynyň ugurlaryny we sany köpetjekdi baradaky habar. Siz bu habar baradaky jikmejikleri Atawatan Türkmenistan.com saýtyny okap bilersiňiz. Indi bu habar näýeli? Ýani şuň Türkmenistanyň prezidenti sany ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Şol mejlisde Türkmenistanyň prezidenti Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug Kommunikasiýa Agentligiň baş direktori Mehmet Han Şakyfa halkara hawa gatnawlarynyň ugurlaryny we sany köpetmek boýunça teklipleri taýýarlamak barada görkezmeler berdi. Indi bu arada watan habarlar getmişigine aýdylyk geçildi. Şonuň ýetiri bolsa biz bu habary Atawatan Türkmenistan.com saýtyna goýduk. Indi bu arada has jikmejikler belli bolanyny biz bu arada ýürütdi video habarlary size ýetirir. Şonuň üçin näme? Atawatan TV YouTube kanalyny izlemagy dowam edin. Häzirçe hoş, sag bolun.